Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 23-nji maýy hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeliginde Praga'daki studiyadan men Göder Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortiýadyň töweş uçurlarynyň Aleppo'nyň gozgalançylaryň elindäki böleklerini barýan esasy ýoly oka tutanlygy habar berildi. Türkmenistan transowan gaz geçirjisiniň gurulşy üçin Islam Ösüş Bankyndan, Saudy Arabistanyndan we Ýaponiýadan maliýe kömegini almak boýunça gepleşip geçirýär. Reuters'ın 21. mayda veren maglumatyna göre Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirji proýektiniň resmisi Muhammed Murat Amanow Türkmen hökümetiniň bu barada agdalyan taraplar bilen gepleşikleri geçirýändigini aýdýar. Türkmenistanyň prezidenti şerketçilere we içeri işler ministrligine meywe we gök önümlerini ýetişdirmegi tapşyrdy. Prezidentin öz sözleri bilen aýdylanda öz elleri bilen östürilip ýetişdirilen meyweleri iýmeň harby gullukçylaryň sagdan iýmitlenmeginde ähmiýeti uly bolar. Şun biz bu we beýleki temalarda jekme-jek durup geçerik. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanışalım. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Talibanyň lideri Molla Akhtar Mansuryň öldürilendigini tasdiklady we bu ýagdaý Awganistana parahatçylygy getirmek boýunça tagallalar üçin möhüm tapgyr diýip atlandyrdy. Biz Amerikan we koalisiýon güýçlerine Awgan halkyna garşy hüjümleri gurnamagyny we amala aşyrmagyny dowam edýän hem özüni Al-Qaida ýaly ekstremist toporlar bilen bir hatarda goýan guramanyň liderini aradan aýyrdyk diýip Obama 23-nji maýda çykyşynda aýtdy. Awgan häkimetleri Mansuryň 21-nji maýda Irden Birleşen Ştatlaryň sürüjüsiz uçarynyň Awganistanyň serhedinden geçip Pakistanyň Bolojistan regionunda malaşyran hüjüminiň netijesinde öldürilendigini aýtdylar. Pakistanyň Daşary işler ministrligi hüjüme ýazgyrdy we onuň ýurduň territorial bütewligini depeleýänligini aýtdy. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň Islamabady hüjüm barada öňünden habarly etmeýänligini bellidi. Mansur 2015-nji ýylda Awgan hökümetiniň Talibanyň lideri Molla Muhammad Omaryň 2 ýyl mundan öň ölenligini tasdiklamagynyň soň guramanyň täze lideri hökmünde yglan edilipdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon hökümet we biznes liderlerini, ýardym toporlaryny hem donorlary ýurtlaryň çäginde öz ýaşaýan ýerlerinden göçürilen adamlaryň sanyny 2030-njy ýyla çenli azaltmak boýunça çäre görmäge çağırdy. Biz bu ýerde başgaça geljegi kesgitlemek üçin jemlendik diýip Ban Ki-moon 23-nji maýda Istanbulda geçirilen 2 günlük humanitar sammitinde aýtdy. Konfliktler we tebii betbagtçylyklar zararly ejir çeken adamlara zerur kömek bermek meselesine gönüktirilen sammitde dünýäniň 60 çemeti lideri gatnaşýar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan öz ýurdunyň bozgunlar meselesinde agramyň has adalatly paýlaşylmagyna garaşýandygyny aýtdy. Dünýäde 60 miliona goly adam öz öýlerini terk etmäge mejbur boldy we azyndan 125 milion adam kömege hem goraga mätäçlik çekýär. Täjikistanyň saýlaw resmiýetleri sesberjileriň prezidenti Emomali Rahmonyň häkimetini puhtalandyrmak barada konstitusiýa düzedişleri girizmegi makullanlygyny aýtdy. Täjikistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Bahtyar Hodiorzadanyň 23-nji maýda duşanbede jurnalistlere aýtmagyna görä saýlawlaryň deslapky netijelerine görä ýurduň baş kanunyna düzedişleri 3.814.477 adam golda bildiripdir we 134.171 adam garşy çykypdyr. Центральная комиссия по выборам и референдумам подсчитала голоса. Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň 22-nji maýda geçirilen referendumuň deslapky netijelerini talanyp aýtmagyna görä konstitusiýa girizmek üçin teklip edilen 41 düzediş sesberjileriň 94,5%-nyň goldawyna eýe bolupdyr. Düzedişler Rahmonyň döwlet başynda galmagynyň wagt möhletiniň çäklerini aradan aýyrmak, prezident bolmagy dalaş edýänleriň ýaşynyň aşaky derejesini 35 ýaşdan 30 ýaşa çenli azaltmak şeýle-de din bilen bagly syýasy partiýalary gadagan etmek ýaly düzgünleri göz öňünde tutýar.
Yemenden goşýan maglumatlarda Port şäheri adynyň janynyň geçen iki hüjümçiniň bombaly hüjümine tedewar bolanlygy habar berildi. Howpsuzlyk resmiýetleriniň 23-nji maýda aýtmagyna görä janynyň geçen hüjümçiler Yemeniň goşunyna ýetkirlige ýadylmak üçin nowata duran ýaşlara içi bombaly awtologly hüjüm edipdirler. Hüjüm derarly adyndan 20 adam wepat boldy we onlar çadam yaralandy. Golaýdaky goşun bazasynda bolan ýene bir partlamada wepat bolanlaryň we yaralanan adamlaryň taqiq sany agzalmady. Iran premier ministri Haydar al-Abadi Fallujany Islam döwleti atly toporyň söwüşçülerinden gaýdyp almak boýunça harby çäreleriň başlananlygyny eglan etdi. Abadi 22-nji maýda akşam telewiziýadan eden çykyşynda Iran güýçleriniň söwüşçülere garşy uly ýeňiş pursadyna ýetip barýanlygyny bellädi. Falluja Bagdaddan 65 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Munyň ýa-ni Iran resmiýetleri Islam döwleti toporynyň gözegçiligindäki Garma şäheriniň daşynda yer söwüşleriniň alınıp barylýanlygyny aýtdylar. Islam döwleti topory Iran demirgazynda we gün batarynda uly giňişliklere, şol sanda ýurdun ululygy boýunça ikinji şäheri Mosuly gözegçilik edýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Siriýal aktivistler prezident Başar al-Asadyň rejiminiň galaty hasaplanýan iki şäherde bolan partlamalarda 100-den gowrak adamyň wepat bolanlygyny habar berdiler. 23-nji maýda bolan hüjümleriň jogapkärçiligini Islam döwleti atly topor öz üstüne aldy. Munyň öňü tirasynda Orsiýetiň söwüş uçarlarynyň Alepponyň gozgalançylarynyň elindäki böleklerini barýan esasy ýoly oka tutandygy habar berildi. Siriýadaky bu ýagdaý barada habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinläli. Orsiýetiň harby uçarlarynyň Siriýanyň iň guly şäheri Alepponyň gozgalançylarynyň kontrollygyndäki etraplaryna gidýän esasy ýolla agyr hawa zarbalaryny amala aşyrandygy aýdylýar. Siriýanyň adam hukuklaryna gözegçilik merkeziniň bildirmegine görä 22-nji maýda urulan zarbalarda Castello ýoly nişana alınıpdyr. Bu ýol açyk hem bolsa gaty hawply hasaplanýar. Gözegçilik merkeziniň başlygy Rami Abdurrahman hüjümleriň bir hepde bäri dewam edýändigini, ýöne bu hüjümüň soňky günlerdekilerden has güýçli bolandygyny aýtdy. Türk serhediniň takminan 50 kilometr gün ortasynda ýerleşýän Aleppo şäheriniň bir bölegi hökümetiň elinde. Onuň beýleki bölegini hem Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady agdarmy gowruna seweşýän gozgalançylar kontrollyk edýärler. Birleşen Ştatlaryň we Orsiýetiň araçylyk etmegi bilen fevral aýyna ateşiklary besetmek barada alalaşyldy. Ýöne bu alalaşyk soňra gawşaga uğrady. Muňa hem ilkinji nowatda sebäp bolan Aleppoda barýan seweşler we bu şäheriň bombalanmagy. Orsiýetiň Gowranmak ministerligi tarapyndan 21-nji maýda çykarylan beýannamada gozgalançylar teorekdäki etraplara raketa atanlykda günälenýär. Beýannamada aýlaşyna görä bu işi eden El-Kaide bilen ilteşikli Nusra Fronty ateşiklary besetmek baradaky alalaşyk bu topory öz içine almaýar. Erkin Siriýa goşuny toporuna degişli gozgalançylar bolsa Aleppo şäherine Nusranyň adamlary ýok bolsa da gaty ardy ýerler. Siriýanyň esasy gozgalançy toporlary 22-nji maýda hökümetiň goşuny öýleriniň Damaskyň etegindäki pozisiýalaryna hüjüm etmegi 48 sagatyň içinde toktatmasa ateşiklary besetmek alalaşygyny ýerine ýetirmejekdiklerini aýtdylar. Gozgalançy toporlaryň 40 golaýyny öz içine alýan Erkin Siriýa goşuny bir beýannamada Siriýa hökümeti bilen onuň ýarany Liwanyň Hezbollah güýçleriniň seweşijileri hüjümlerini 2 günüň içinde besetmese düşmançylygy soňlamak baradaky alalaşyga öýleriniň bütünlüği çökenip garajakdyklaryny aýtdy. Belelikde çykarylan beýannamada goşunyň Damaskyn, Alepponyň we Idlib welaýatynyň etraplaryna dewamly hüjüm etmeginiň parahatçylyk uğrundaky tagallalara hawp salýandygy aýdylýar. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Talibanyň lideri Molla Akhtar Mansuryň öldürilenligini tasdiklady we bu ýagdaý Awganistana parahatçylyk getirmek boýunça tagallalar üçin möhüm taphyr diýip adlandyrdy. Şol bir wagtda Pakistan öz giňişliginde Birleşen Ştatlar tarapyndan amala aşyrylyp Molla Mansuryň ölümine sebäp bolan hüjüm barada Birleşen Ştatlaryň Islamabady öňünden habarly etmänligini aýtdy we ýazgyryp çykyş etdi. Talibanyň lideriniň ölümi baradaky habaryň döredin reaksiýalary barada
habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň maglumatyny dinläli. Talip lideri Molla Akhtar Muhammed Mansur'un öldürülendigini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Barack Obama hem şu gün 23. mayda tasdiklady. Molla Mansur'un ýol başçylygyndaky jeňçileriň Awganistanda ýerleşen Amerikan harbilerine karşı teröristlik hüjumlary amala aşyrýandygyny prezident Obama bellidi. Amerikan harbileriniň Awgan harbilerini goldamagyny dowam etdirjekdigini prezident Obama öňe sürdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awganistan boýunça strategiýasynyň üýtgemendigini prezident Obama nagtady. Combat operations that are currently being conducted by Afghan security forces. Talip hareketiniň öňkü lideri Molla Omaram Pakistanda helak bolupdy. Talibanyň böleki ýol başçylary Pakistanda ýaşaýar. Ekstremist toparlary Pakistan himayet edýär dip Awgan resmiler aýdýar. Awgan meselesiniň çözgüdi boýunça arada Islamabadda 4 taraplyň gepleşikleriň 5-nji tapyry geçirildi. Oňa Talip toparynyň wekilleri gatnaşmady. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry'niň aýdysyça Birleşen Ştatlarynyň pilotsuz uçagy Talip liderine zarba urdy. Onu öldürdi. Talip lideri Molla Mansur Amerikan harbilerine, Awgan güýçlerine we raýat adamlara hopa bandyrýardy. Şo sebäpden Molla Mansur'a garşy adamsyz uçar arkaly hawa operasiýa geçirildi. Pakistanyň Balujistan vilayatynda Molla Mansur nişana alındy. Molla Mansur Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagyna päsgelçilik döretýärdi. Molla Mansur'un ölüminiň ähmiýeti Birleşen Halkara güýçler üçin ören uludur diýip John Kerry aýtdy. The United States conducted a precision airstrike coalition members across the country. Amerikan harbileriniň drone zarbasyna Pakistan reaksiýa bildirdi. Talip liderine karşı Amerikan gücünün hücumunu Pakistan ýazgardy. Ýöne Awgan resmileri Pakistan'ın Talip liderlerine başpana berýändigini aýdýar. Awganistanyň prezident idarasynyň sözçüsü Dawahan Menepal'yň aýdyşyna garanda terörçi toparlaryň ýol başçylary Pakistanda ýerleşýär. Olar Awganistanda ýawuzlyklary düretýär. Teröristlik hüjumlary amala aşyrýar. Talip toparyny himayet etmezligini biz Pakistandan soraýar diýip Menepal aýdýar. Azmır Gustanada da şiddetle Wuslavalo Afganistan kenamini joýurtdyr. Ma'lum bolýaly Talip hareketi öz täze liderini bellemek üçin alada edýär. Molla Omaryň ölüminiň habarynyň ýaramagyndan soňra Talip militanlary iki topara bölündi. Molla Mansur'un ölüminiň hem Taliban üçin uly zarbadygyny bilermenler aýdýar. Şoňa garamazdan Awganistanda dartgyllygyň dowam etjekdigini hem olar ma'lum edýär. Talibanyň arasynda dören agdalalykdan Islam döwleti atly topar peýdalanır. Hususan hem Demirgazyk Awganistanda Daesh güýçlener dip Awgan resmileri hawatyrlanma bildirýär. Şamirdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Transowgan gaz geçiricisiniň guruluşy üçin Islam Ýösüşwankyndan Saudi Arabistandan we Ýaponiýadan maliýe kömegini gözleýänligi habar berildi. Ondan öň Türkmenistan özüniň galkynyş gaz ýatagyndan ýylda 33 milliard kubometr gazy Awganistanyň üstünden Pakistana hem Hindistana aktyrmak üçin gaz geçirjiginiň guruluşynyň 80% gowragyny öz hasabyna amala aşyrjakdygyny eglan edipdi. 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamında maslahatlaşylyp dekabr aýynda düýbü tutulan top proýektine degişli soňky täzelikleri Kerdeşim Sehradan dinläli. Türkmenistan top halkara gaz geçircisinin guruluşunu maliýeleşdirmek üçin Islam Ösüş Banky, Saudi Ösüş Fondu we Ýapon hökümeti bilen gepleşikleri geçirýär diýilip Reuters habar gurulunyň web saytynda habar berilýär. Reuters'yň 21-nji maýda beren maglumatyna görä, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirji proýektiniň resmisi Muhammed Murat Amanow Türkmen hökümetiniň bu barada agdalýan taraplar bilen gepleşikleri geçirýändigini aýdýar.
Islam Ötüş Bankı taslamanyň diňe Türkmenistanyň territoriýasyndan geçýän bölüginde ise Owganistanyň we Pakistanyň çäklerinden geçýän bölüklerini hem maliýeleşdirmäge bolan gyzyklanmasyny we taýýarlygyny ma'lum etdi diýip Amanow şeýşenbe güni awada syýahatçylyk dowlagyna geçirilen konferensiýada belledi diýip Düýbi Londonda ýerleşýän habar agentliginiň maglumatynda nöwtalýar. Şeýlede biz Saudy Ösüş Fondu we Ýaponiýanyň hökümeti bilen duşuklary geçirýäris. Olar özlerinin bu proyektin guruluşuna olan gıdıklanmalarını beyan ettiler deyip Amanow sözünün üstüne yetirýär. Gepin gerdişine göre bellesek Türkmen gadyny Owganistanyň we Pakistanyň üstü bilen Hindistana aktyrmagy gözüňünde tutýan bu gad geçirji proyektin guruluşuna geçen ýylyň 13-nji dekabrynda Mary welaýetinde badalga berildi. Şonu Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow taslamanyň guruluşynyň 2019-njy ýylyň ahyrına çenli tamamlanjakdygyny aýtdy. Şeýlede Pakistanyň The Express Tribune neşrinde berilen maglumaty görä Türkmenistan guruluşynyň umum bahasy 10 milliard Amerikan dollaryna barabar boljakdygy çaklanýan bu proyektiň çykdyjysynyň 85 götürümini öz üstüne aldy. Umumy uzunlygy takminan 1800 kilometre barabar bolan bu gaz geçirjiniň 730 kilometre Owganistanyň territoriýasyndan şol sanda ýurdun howpsuzlyk taýdan durnuksuz welaýatlerinden geçer. Käbir regional ekspertler Owganistandaky howpsuzlyk şertlerini we dünýäde gazyň bahasynyň pese gaçmagyny gözüňde tutup, bu proyektiň amala aşmak mümkinçiligine şüpheli garaýarlar we resmi Aşgabat topuk proyekti arkaly ýurdun ykdysady kynçylyklarynyň üstüni örtjek bolýany çalym edýär diýerler. Şol bir wagtda Türkmenistan ençeme wagt bäri käbir daşary ýurt kompaniýalaryny topugyň guruluşyna gatnaşmaga çağıryp gelýär. Şu ýylyň aprel aýynda Katar Olimpiya Komitetiniň başlygy Hamad Altanynyň Aşgabatda eden saparynyň dowamynda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Kataryň işöwür toporlaryny topuk gaz geçirjesini gurmak boýunça taslamanyň guruluşyna gatnaşmaga çağırdy. Emma Türkmen medeniýetinde berilen maglumatda Kataryň Olimpiya Komitetiniň başlygynyň bu çağırış bilen bagly reaksiýasy barada hiç şurdat aýdylmady. Topuk proyektiniň guruluşy bilen baglanyşykly gepleşikleri 1990-njy ýyllaryň başynda başlanypdy. Şondan bäri bu proyektde dünýäniň ençeme awraýly kompaniýalary gyzyklanma bildirse-de, soňundan ExxonMobil, Chevron we Total ýaly kompaniýalar özleriniň bu taslamadan çekilýändigini ma'lum edipdiler. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti serhetçilere miwe we gök önümlerini ýetişdirmegi tapşyrdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň 21-nji maýda Aşgabatyň etegindäki Serhet galasyna eden saparynyň netijesinde beren bu görkezmesine laýyklykda agdalan çäre serhetçileriň azyk üçinçiligi üçin niýetlenýär. Şeýle tapşyrygyň ýurdun ähli serhet bölümlerine şeýlede içeri işler ministrligine hem berilenligini resmi media habar berdi. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Merdan Sariyewden dinläli. Türkmenistanyň serhet galalarynda eskerler üçin iriýmişlere gök önümleri ýetişdirjek ýyldaşhanalary gurmak barada görkezme berildi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bu barada geçen şenbe güni Aşgabatyň etegindäki serhet galalarynyň birine eden saparynyň dowamynda tapşyryk berdi. 21-nji maýda Berdimuhammedow serhet galasyna aýlanyp, ol ýerdäki üsüp oturan ağaç nahallaryny degisli ýedek edilmeýändigini we taýly baglar bilen birlikde miweli ağaçlaryň hem östürilip ýetişdirilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Prezidentiň öz sözleri bilen aýdylanda, öz elleri bilen östürilip ýetişdirilen miweleri iýmegiň harby gullukçylaryň sagdan iýmitlenmeginde ähmiýeti uly bolar. Şeýlede Berdimuhammedow ýurdun döwlet serhet gullugynyň ýol başçysy Begenç Gündoğduýewa ýurdun ähli serhet galalarynda ýyladyşhana hojalygyny döretmek barada da görkezme berdi. Prezident öz bu görkezmesiniň maksadynyň tutuş ýylyň dowamynda serhetçileri ýokumly gök önümler bilen üpçün etmekden ibaratdygyny aýtdy. Berdimuhammedow İçeri işler ministrliginiň düzüm bölüklerinde hem ýyladyşhanalary we kömekçi hojalyklary gurmak barada ýürüýte tapşyryk berdi. Prezident miweli baglaryň eskerleriň öz elleri bilen östürilip ýetişdiriljekdigini aýtdy-da, gözüňünde tutulýan ýyladyşhanalarda eskerleriň özleriniňmi ýa-da daşyndan tutulan işgärleriň işlediljekdigini aýdyňlaşdyrmady.
Şeýle-de tutuş ýurt boýunça durmuşa geçirilmegi gözüňde tutulýan bu çäreleriň nähil tertipde durmuşa geçiriljekdigi we munyň üçin goşmaça maliýe teristleriniň göýberilip-göýberilmejekdigi hem näbilli bolup galýar. Gepin gerdisine ura ýatatsak, ozalky prezident Sapar Murat Niyazowyň döwründe öz harby gulluk borjuny berja edýän eserler köpçülikli ýagdaýda halk hojalygynyň durly pudoklaryny aýlyksyz işlemäge mejbur edilipdiler. Ýurtda büdjet işgärleriniň tanawy kemeldilip, olaryň deregine çağırış boýunça gullu edýän eserler keselhanalarda sanitarlar, senat kärhanalarynda hemde edarlarda sakçylar, ýangynçylar hemde ýol hereketiniň gözegçileri bolup işläpdiler. Niyazow 2004-nji ýylda eden çykyşlarynyň birinde harby gullukçylary owa hojalyk işlerine maldarçylygy çekmek barada hem gurrun edipdi. Gullukda göwünü adamyny saklap bolanar. İverin sotay, yerlerini istedim. Sana buğday ektirin, mal takladım, koz takladım. Bu düzün Berdimuhammedowyň döwründe ýatyrylan da bolsa, häzirki wagtda prezidentiň soňky tawsyryklary bilen bagly eserleriň ýene-de harby gulluk bilen bagly bolmadyk işlere gaýtadan çekilmek mümkinçilikleri bilen bagly soraglar ortağa çykýar. Azatlyk radiosynyň bu mesele boýunça Türkmenistanyň Goranyk ministrliginden nähildir bir kommentari ýa-da düşündiriş almak tinançyklary netije bermedi. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Türkmen goşununda berilýän harby tälimiň derejesine siz nähili garaýarsyňyz. Sizi pikir we tejribe paýlaşmaga çagyrýarys. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýyky bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýyky wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepliyer Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Balkan vilayatynyň paýtagty Balkanawatda häkimetleriň jaýlary ýumurmagy dowam etdirilýär. Balkanawadyň merkezinden soň şu günleri şäheriň gyralaryndaky ýaşaýyş jaýlaryň pristroýka goşmaça otoglarynyň ýykylyp aýrylýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri bilen gyzyklanyp Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen gürrüňdeş boldyk. Amanmurat agy bilen kärdeşim Sehra söhbetdeşlik geçirdi. Amanmurat Balkanawadyň ençeme kwartalynda jaýlara gurulan goşmaça guruluşyklaryň, ýagny otoglaryň ýykylýandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsäňiz. Balkan vilayetinden doğduk mekanım. Şol üçin o ýerdäki adamlar bilen hälisini fataşýan ýa-da telefon bilen habarlaşyp taýlamalyk görüşdirýärsiňe bir kusurlukda telefon bilen gepleşenimde Balkanawatly ýa-ni Nevstada ýaşaýan tanşlarym maňa jaýlara ýapşyrylyp salynan goşmaça otoglaryň ýykmaklaryň edir şuurlarym dowam edýänligini aýtdylar. Olar şäheriň merkezindäki jaýlara ýapşyrylyp salynan goşmaça otoglar ýykylan bolsa, inni şuurlar şäheriň gyrak bowjagyndaky çetindäki jaýlara ýapşyrylyp salynan otoglaryň ýykmak işi dowam edýär. Yerlilätiň aýtmagyna görä şu 209-njy, 210-njy, 213-njy, 233-njy, 142-njy, 149-njy kwartallarda jaýlara ýapşyrylyp salynan goşmaça otoglar ýykmak dowam edýär. Amanmurat, ortaça aýdyňyzda näçe çemesi jaýyň goşmaça otogy ýykylýar, şeýle-de bu çäre haçandan näre dowam edýär? Ortaça aýdyňyzda bir Nevşehir şäherindäki
3-4 katlı zayların ählisinin diýen ýaly birinji etaýynda ýerleşýän kwartiralara goşma sotowlary ýapşyrylyp talynan, şonuň üçin muny şeýlere artmet kazawy ýürütmek mümkin. Ortaça her 3 kwartiradan birine ýapşyrylyp talynan goşma sotowlary ýykylýar. Işin başlanan wagtym belli pene olur 4 ýyl çemesinden owul başlandy. Häzir küçük şäher boýunça goşma sotowlary ýykmak, şolardan jaýlary arastlamagy işi alınıp barylýar. Tehra. Amanrada mu sebäp barada bir düşündürüş berilýärmi? Düşündürüş, resmi düşündürüş ýok. Ýöne şäher häkimliginiň işgärlerini aýtmagyna görä, şäheriň upravleniýalarynyň işgärlerini aýtmagyna görä, goşma sotowlary jaýlaryň gelişigini gatşyrýarmyşyn, hemde artık meydan tutýarmyşyn, arkitektura planyny gözüňde tutulmaýakdan, şonuň üçin olary bir kanun tarylan jaýlar ýa-da şäheriň gelişigine zefer ýetirýän jaýlar hökmünde ýykmak iş dowam etdirilýär. Oň sebäbini şeýlere düşündirilýär. Amanradan bu otoglar gurlanmahaly statusy nähildi? Şeýlede onuň haýsyda bolsa bir zada ziýany bar, ýagny geçjek bir ýoly ýa-da şol ýerde guruljak bir desha ziýany barmy? Bu otoglar gurlan wagtym bir adamlar keypine salmanlylar, ol bir döwrüň durmuşyny ýaşaýyşyny özüniň öňe çykaran zeruriýetdi. Şonuň üçin olar jaýlary ýapşyrylyp talyny edil, koçan giýindigine barlygyna edýän täsiri ýok. Sebäbi jaýlary ýapşyrylyp talynan otoglaryň iýini bolup bilse 3-2,5 metreden gal berse-de o ýerlerde häzir hiç ýerde guruluş kalmyp barlanok. Umuman Newtda şäher hakyna gurrun edilenle şol otoglarda 2 otogda, 3 otogda 14-15 adamyň ýaşaýarlygy şu ýerde ýarladyrýarlygy ýeýen ulyla aýan hakykat ine şu zatlaryň adamlary mezuri ýagdaýda şu otoglar gurma zerurluk mezurlugy ýüze çykardyk. Amanrada bu goşma çotoglary ýykmak wagtal aşawatda dowam edýär. Häzir Balkanabat şäherinde hem alınıp barylýandygyny aýtdyňyz. Ýurdun beýlik welaýetlerinde hem şeýle çäre gödeýilýärmi, ýagny siziň tanyş bilişleriňizden eşdişiňize görä? Tanyş bilişlerimden eşitmegime görä, çenlen ýarym özüniň gözüm bilen gören ýagdaýlarym bar. Jaýlara ýapşyrylyp talynan goşma çotoglary ýykmagy işi Daşow welaýetine dol tamamlanyberdi. O ýerde döwrewat jaýlar, öňkü jaýlara ýapşyrylyp talynan goşma çotoglaryň dol aýryldy. Häzir Lewap hem de Mar welaýetlerine, aýtdy şu welaýetlerin merkez şäherlerine jaýlara ýapşyrylyp talynan goşma çotoglary ýykmagy işi edil Aşgabatdaky, Newtdaky ýa-da dowam etmese garaz bunu unaşa ýüze çykýar, şu ýerlerde de goşma çotoglary ýykylýar. Kerdeşim Tehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.
Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek al geldi. Karaşan sana akça keptirim, gelsin salama, geçti köptirim. Akça keptirim, yayına erkana, pek asmanımda, oyuna erkana. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la.